Easy Show. Feygene tanış bu dünyada, yürek neme gerek bilmedim. Feygi yokka kellede, sen bar ekenin bar yerlerde. Kim gilledi seni bar gönlerden. Feygini dinledin kimlerden. Şeylemi kail yetmedin bari ya. Yerin yüzüne yeken, yüreğime feygini çeken. Sen sevgillerin birim gerekten. Başka biri gelmemesin. Tutmaz sen yerini. Var sen bolup bilmez müsin. Başka biri gelmemesin. Tutmaz sen yerini. Var sen bolup bilmez müsin. ya nemem kim olsa yerine sen bak. Çözüp olmaz yalı bizi senden. Çın söygü bu vakati gengzat. Bartın manisi ölçemen söyle. Barzadına dengike böldü. Kış bolsa bolsun daş tövrek. Men taptım bakırım senne, el yetmedim. Yerin yüzüne yeken, yüreğime feygini çeken. Sen sevgillerin birim gerekten. Başka biri gelmemesin. Tutmaz sen yerini. Var sen bolup bilmez müsin. Başka biri gelmemesin. Tutmaz sen yerini. Var sen bolup bilmez müsin. Assalamu alaikum, hormatly adamlar, mehriban dostlar, ağalar, uýalar, dosýalar, türkmen rap sanatynyň jan köýerleri, dinleýijileri. Bu ýerde we ekranyň başynda belki telefonudur, belki ýoldadyr, belki öýdedir, belki günnüz akşam haýsy wagtda bizi görýän bolsaňyz, her birinize belki jan saglyk, maşgula abadançylygyň tüýsürekdir ardy wedýäs. Bedow batly Atmaradyň mekan ýylyna, gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdarymyň saýtyna, toýlara, bayramy ulaşýan ýurdumyzda, ahdy watanymyzda bugun Rap'de Dil getbeşigimiziň garaşylan final bölümine hemme jaňyza tomuş etmäge çagyrýas. Garaşylan gün, garaşylan epizod, garaşylan final bölümine gelip etdi. Elbetde hemmemiz garaşdyk. Biz bugün Rap'de Dil final bätleşiginiň elbetde geçirilýän ýeri şonky bölümüden baş himayetgäri Jetur Türkmenistan resmi dillerine aýratyn minnetdarlygymyzy bildirýäs. Inni bätleşigimizde garaşylmadyk şertlerim bar, ýöne oňa geçýämiz okda esasy şert aýtmak geçmek istəyýär. Final bätleşigimizde jemi 6 sany finale çenni ýeten eýem olary biz arkaýyn ýeňeji diýip bileriz. Olaram beň mehriban kardeşimiz Elete Kerimjan, Kerim Baýgylýewiň ýanyna otyrlar. Ine de olar. Inni Kerimjany biz göni arkaýyn sujaň dowamyny görüp bilýär. Adatça öň zakadarym gizlenýär, näme soragy berýär, näme diýen bilemiz ok. Ýöne bir uçdan Kerimjan mümkin bolsa çykyş etjekleri atlandyryp bermeň haýyş edýän. Kerimjan başlany. Birinci çykyş edýän Ali Flexman. Alişka. İkinci bolsa öz lakamy ynanamak bolsa da çykyş etjegine özüne ynamy ba bolan ynanamak. Äne o şäherin. Üçüncü tuvaleme lirik maz Baylif Aşgabat şäheri. Dördüncü 26 Aşgabat şäheri. Gatforlan troglan. Beşinci menem garaşdym şoňa tomaşaçylaram garaşandyr diýip umyt edýän Shady West Balkanawa şäheri. Elbetde altıncım 200
Ataif Atacan Aşgabat şehri. Söyleme. Senin ardı ödiyat. İnni şu wagt soralara gün jogap bermek istəyäs. Şeýde wes näde finalda diýenleriniz bar bolsa, final bäsleşigimizde ünsürýänimiz finala geçen Dafamin gatnaşyp bilen okuw sebäbi bilen gelip bilmedi. Şoňa esasynda gepleşimizin soňky epizodlaryny soňky bölümini gören bolsaňyz arkayn kommentarlar görýän. Arasa 90-80 götürimi Şeýde West saýlady. Şoňa esasynda Şeýde West'em ýene bir mümkinçilik döredildi we Dafaminin ýerine Şeýde West şoň çykyş edýär, aýratynam üstünlük ardy edýär. Ondan näme bugunky eminlenmez türkmen rap sunatynyň görnükli wekilleri, usatlary, sözüň dolamasynda halipalar diýsegem ýalňyşmaz. Türkmen toýlarynyň, bayramlarynyň bedegi öýleriniň beatleri bilen, sözleri bilen, söz usatlygy bilen elbetde ençeme elbetde gorlary, bagajly arkasynda ençeme ýoly geçen elbetde halipalar diýsegem ýalňyşmaz. Bugun diýseň hiç hili näleýeli ýumşak söze garaşmalar diýsen bir takyk we dogry durs diýip bolsa eminlenmez öz bahalaryny berer diýip umid edýär. Bir başdan başlalyň, töweleme elbetde gepleşmede bat beremizde aýratynam dizet bilen söhbet bayram fasawatyny aýdýas, täze aýdym bilen çykyş etdiler. Kerekde dowam bakymda show dizet bugun elbetde bilbilen. Bilemok meňe ýadyma düşenok ýene her gruppada hökman bir gara äýnekli bolmaly gepleşimiziň final tapgyna içinde men giýenne bir giýse giýenler ýadyma düşenok ýene bugun Mät Nazarow gözlerini bukýar. Ýene öýde bizi bilen elbetde. Şu elbetde repedil bäsleşimiziň başlap hatda biziň görmedik pursatlarymyz bar. Baştan soňuna çenni dik durup töweleme hemme zada gurnan bardadyň sebäpkäri, mehriban dostumyz Iska Musliman bugun elbetde bizi bilen. Как всегда на Чили. Toho Sopranoman bugun elbetde bizi bilen. Bugunky final bäsleşimiziň başyndaky ýerine etilen aýdymam ol dostumyza bagyşlandy, şu wagt tolguny otyr. Esbitar, bizi bilen. Kocaman hadaryň tolkunlary ýaly, raplerim elbetde sunuwatam edil hadaryň tolkunlary ýaly. Vagrant bugun bizi bilen. Arsenalam nihip bolsa bugun çempion bolar inşallah. Onda näme? Elbetde gepleşimiziň dowamyna ähli bölümlerde çykyş edýän ýaş rap aýdymçylanmada, ýyllanmada öýleriniň sözlerini jan meren halkara dereceli DJ'miz dostumuz Şaman elbette bugun bizilen. Final bäsleşimizden elbette bugun bize edip bolsa her bir pursatly duýgusy bilen seýtirjek M Production'am ýazgyr. Wonçmele de sahnada biz başlaýbermeli. Garşylaň mehriban dostlar. Final bäsleşimizde ilkinci çykyş etjek rapperimiz Daşugul welaýatynyň Daşugul şäherinden Alibek Mät Ýakubow, Ali Flexman. Her bir adamın kellesinde paket maşyny pikiri hökman bolanmaly. Şol arzuwyna nädip ýetmeli? Peýdal informasiýa bilen 10 sekund wagtyny aljak. Jetur avtosalonuna gelip, iň soňky döwre wap komplektatsiýadaky maşynyň eýsi bolup bilersiň. Gyzykly 4 ýyl kredit mümkinçiligi bilen 5 ýyl garansiýasy bar. Ýene-de hökman bilmeli zatlaryň biri 5 welaýatda avtoserwis hyzmatlary bar. Egerde elinde maşynyň bar bolup, onu paket maşyna öwürmek isleseň, abmen etmek mümkinçiliklerim bar. Bellep geçilen zatlar barada ýene-de soraglaryňyz bar bolsa, avtosalona gelseňiz konsultantlar siziň her bir soraglaryňyza giň işleýin jogap bererler. Ine bular da oňa hasyl boldy. Hanonda nesip etsin. Repledil sen üçün ulu davara. Yöredik tayin. Hey. Pagnal. İster signali giyem beat'e men berde edilip fik Gepremem bana lişti yerim gönüm bolup hişti Bulur gezya çiğişip edyen işlerim bana easy Gromok
tek yerimden duramok. Önümde hiç kimi göremok. Berat erdim. Stop. Yazgıçyn täzeden. Täzeden nime yok diýony bu final bolansyň. Bileme goýasyňyz görüň. Yo, birinji çykyş edýän üçin bolýar. Nemedel? Ýöne şolada asyl goýmaly. Vallahi Ye. ýaňyşdyňyz ikinji şans ýokdur. Deret bilin. Aljyraman ho bol esas aljyraman boldy. Gollalyň Ali Flexman ilkinji bolup çykyş edýär. Hey, alright, let's go. Hey, Marcus. Hey, İsteyişim gale girem bite, men berde edilip viki, gepleme bana lişti, yerin gönüp bolup kişti. Yey, bulur gezya çişim, edyen işlerim bana easy. Buramok, entek yerimden duramok. Önümde hiç kimi göremok. Dilimde sözlerim bilinmez. Ajandı gece papa, üt kötü kapya. Yarılya sahna, bolondok saklap, sığındok akla. Ey, hatar double cup. Başladı double time. Önümde dinlemek, serin tu ayıp. Ben yine geldim katap, önlenme dedi adam. Seydi ulandım şu tayda sözlerine geyik. Gelip bilim o men seni duyuyorum o yine de gel sen emizine gel. Men berde sen geldin benim bilim o yine de gel. Dilimde hip hop'um kudurmaz. Men berde hey yıkılmır. Kim bolsan boluver bana tapavudi. Yo. Yey hani doğan ben de rap edil. Finalde ben delirdim şunu bil. Hani son time. Yey. Yeni beni görüp bile gelip beni seni görüp beni gelip bile bok ben seni duyuyorum bok gelip ben seni görmesen yine de gelsene baydımı dinleme görmesen yine de gelip mırma gel yine bilmedin yine de gelsene. Yey özüm bilemem temalı bok ben yıkılım bok ben yıkılsam ben utulum bok özün eseri de bilim bok yine beni gelip ben gördüm beri. Hey gördüm demi hey gördüm demi. Ara para dolu arabada. Ara para dolu arabada. Para burada diyorlar bana baba. Yo Ali Flexman. Ali Bekcan köp sağ ol. Mehriban tomaşaçylar ýatda diýär, her bir gatnaşyjy özüniň beýti bilen, özüniň eletde afterski eserleri bilen bäsleşmede çykyş edýärler. Tuweleme ilkinji bolip Alişka çykyş etdiň bolyn, ýa-ma tuweleme äniň rengi başga da renk kütkäýdi tuweleme. Şoň üçin Mätden başlaýly. Hormat bilen Mät Nazarow. Näme? Alişka tuweleme. Nikada подводить eden nokta jünäçe уже üçüncü gedem görýär alini ýalňyşmadypda. Tak şu şuma aýdyp boldy bolyn men özümçe okey häzir buny indi geljekler nädip şunu ýeňmeli ýa-da şoňa najys tedem taýinlendiňiz tede üstünlük ýöne tonuny gowuşmaza dawat etdi-de. O da adyň Plankan goýdy-da. Da goýdy. Köp sağ ol. Sağ ol. Karşımy? Diýjeklädiň barmy? Süleyman, esbetem. Men tersine birinji tapgyrlar bar edil şonýalyk. Şonda çykyş edýärlik. Birinji tapgyr üçin bolýar diýjek boldum men. Üç görmediň final üçin. Ýok, gaýtan birinji tapgyrda menden gowy çykyş etdi meňe adyma düşýär. Birinji çykysy. Bir de ýadymyzda. Edil finalyň çykysy dämkä diýen mene. Men pikirim ýöne finalyň çykysy. Bugün diňe arkaýyn dol derejede tanqytlar bilýär, sebäp final hiç bir ýalňyşlyga emeklemçe ýol ýok, mukaden çykalygy ýok. Vagrant ýöne näme diýjek? Hemme da в сравнении познаётся. Görür. Так что men Sebebi birinji çykyşyndan ýan plankan galdyrdy da şumal hasam kandidat garaşýar. Şondan bolýar. Ýöne kakabышны flowlarym gowy. Näme ýokdy? Edil şu atky tema görä bir zat okudy. Rapdile görä, finala görä özüm aljyramady. Ellerini kaldırdı, finalda da özünü görkezdi. Şoň üçin hem realne flexit. Maşallah kutlu olsun. Sağ ol. Malazes. Size de üstünlük dileýän. Iska? Mesela finalyň bir şerti batda her kim her finala gatnaşyjylar geçenler öz güýçlü tarabyna görä taýynyp gelmeli.
Buňa şu öz güýçli taraby şu da birinjide da ne Süleyman ýara birinjide akýaly birinji tapyr üçin birinjide da edil şunýalyk şert öz güýçli tarabyň näil bolsa şoňa görä taýnan kenar. Bu gedem şeýdendir. Şeýle alanda gowy bunu näme da taýnady bekde da platforma ýa şuň geldiňmi sen? Ýa-dymy? Düýün geldim. Düýün geldiň. Taýýarlyk tarapdan gowy. Ýa-ni Süleyman diýenden goşulýan, ýa-ni oňa beýlik tarabam bar. Güýçli tarabyň şu bolsa şunu görkezmeli ýa-ni. Şonsa. Toham, bugün most köpürak söýdüle çykyş edersiň. Да, мен ахаладым. Но как обычно, да, он ничего нового я не услышал. Ага. Как всегда, хорошо, планка, qoğuzaqlaya. Boldy. Удачи. Ýigitler şolary näme göresiňiz gelýär şundan artyk. Men size düşünýär, şu finala münasip çykyş şu. Aha. Ine flex şalt okamak her hil ýagdaýda tizlikden tizlige Üç geçip tane tempda. 3 tane tempde ritmde aýdyp men pikir edýän şu final üçin aňarbaş çykyşmak hadip mena şonu pikir edýän. Mysal üçin şundan artyk näme garaşýaňyz şundan? Sallap regaýsynmy mysal üçin Süleyman? Näme artyk maksat isleýäňiz? Hem maňa diýanyň düşünüp oturýar. Men meselem näil gözüňmeli? Repli diliň finalyna aýdymlaň. Men hemmesini meselem 6syny arkaýyn günne maşynda dinlejek, öýde dinlejek. Ene şulaýdym men dinlemeýän. Men erwet diýemak. Men erwet diýemak. Birinji tapgarda çykyş etdi. Edil şonýaly ýa men öz pikirimi aýdyp bilýändirmi? Da. Senki dogry ýylalaşýan. Ýöne bu fokus meselesi. Mysal üçin men stil gowy ýa maşyna 7-24 dinläp bilýän. Bu fokus meselesi. Mysal üçin reggae stille, şaman aýtdy. Reggae stille bir disk alanda hemmesi reggae stille bolýar şoň. Şoň üçin mena münasip dip pikir edýän. Ýa-ni aýdan aýdym ýyzyn ale. Yok, men seninle radylaşýan. Ýöne fokus meselesi senki. Onuň islam beat'e baka berýäsmi? Yok, o saylawyna baka berebilirsin. Sen näme üçin turap sayladyň, näme sen güýçli tarabyň şom. Onu diýibilirsin. Yok, baka oňa baglylar. Free beat'ler dogrydan. Sebebi Beat kiminki? öz şunky morfusynky. Beat özleri näile güýçli tarabyny görkezse, şoňa görä saylamaly. Her kim öz beatini. Beat plandat diýilmeýärse diýjek bolan. Ene mysal üçin şoňa başgarak beat bersedim, başgarak okardy şol bolan. Ýani elinek beat'e görä okýar. Beat öz saylada. Beat öz saylada. Elinek beat görä, da özüne ruhsat berle. Näile beat aýdasyn geldi. Şu diýende ýöne sen diýen morsadың, diňe şu beat okamalýan morsadың. Şu beat okardy. Onu arada ortada kitaplarlarda şonýar etdik, şert goýduk, beat goýduk. Şondan şu beatden daşary çykmak bolanok. Anony ýa-ni şoň üçin ýa mena şahsy pikirim, mena haladym finala münasip dip pikir Tuweleme edýän. finalyň başynda. Süleyman sen meni bagyşlyp pikirimi deň gelmeýän üçin. Her kim öz pikirini aýdýar. Öz pikirimi aýdýar. Kerim Ali Flexman gidip otur. Tuweleme ahira bularň komandalaryna at taktym, aklawjylar, garalawjylar. Şey diýdigen bolsa. Alajan tuweleme Rapli dil sen üçin uly dawara. Mehriban tomasçylyk görüşmedi ýaly, buňa rap dil bäsleşimizin finala diýilýär. Finalan biz başgaça gödöne getirmedik. Rapde de emin adalamydyňam eletde özara jedellerem biz şoňa garaşdyk. Tuwala men pikirde başda ýürüte dizet aýdym-aýdanna Süleyman sen üçin bir ýumşaçyk bolan ýok dizet geçmedi, başda geçmedi. Biz wasa dowam edýär. Inneki final bäsleşimizde çykyş etjek dostumuz Ahal welaýatynyň Enew şäherinden Merdan Şarif Ananamo karşılan. Merdanjan taýyn artyk müşahede gerekkä şaman paýaly. Men geldim, demek bärde şow bolar. Ha, eşdim men nämeler. Men fanım, kakamy dädelim, ýalňyz şogap, gülgüler kendiler. Maşina aylanmaga çykýar giýje sagy don. Izim dolu maşina edildim men faron. Gajymda deri edil faraon. Akyllyk göçdi, gorbaça karawon. Maşallah, dafa menim İstanbulda nafkırıya. Yarılı kapsul, yürek buğdal bilyen. Edil high school, düşmerin o level'a kat yakın giriş kap. Belki bıçaklardın izimden fake up. Edenlerim dine haterlın diline. Sen arzu etkermiz, birkin elimde övünemak.
Kenner beden ama Buçağa denerge hiç yerden kaptırana Triceps star stop Sekunsa stop Kayta la nok If you got no get Full ettim Sulgata gerektigimi Diretmeni gorko diye Belirtivi Sakla yar yan Geldiğini katı bay Arkama kalkmalı değil Katı bay Maşinim seni yok içi buz del Taşır ruhden içi kış del Ayak yere degena Korpa maşin olmasa bulana Ömkülörden ya doğuda duvarda flow Katı görüşme yok ya maladay cross Görüşme yok, katı görüşme yok Mahtumulu enim, benim ananam yok Ananamok. Вот другое дело. Вот billim ananay. Sözüm adamda göni toğan komentara berjem billim sebebi Mehmet Bilyansa'nın təzəlikdə toğan çıxaran aydamı sağama bir xili arasında çalaca şulam gelip gitti. Sen komentara vereceğim bildim ben. Yo, брат, смотри, как интересно. Как ты интересно etdi. Madal üçün Toksto yan Ali vardı. Deydi ha. Birinci tapqırdı, ikinci, üçüncü, dördüncü şovur nemeda dedi ya. Da. Ervet diyem da. O dedi ya. Söz yok. Yani şu oğlan постоянно şov görkezecek oluyor. Energetika başkadan. А ой, и dünyanın boyunca это birinci rapper hem trenirovka ediyor hem aydım ya bileyim. Ne ettin ha? Kaç atı diyen mi? Yo, yan качаться. Приседание diye bileyim, отжимание diye. Во время выступления, да, Как понял. интересно, молодец, брат, üstünlük. Sağ olun. Avo. Vagrandam starta. Spasibo. Ananamok, Merdan. Başta sözün bir kriyerini dinledim, birlik koydum sözüne. Sonra içindeki o kim gelmedik dafamini burada dokladın, sonra yeni birini burada dokladın. Sevma göre vapşa qov oldu. Yani bir minusun var, azıcık periye girip ediyen. Periye girip etmeli değil. Xasam beter, bilemok. Azıcık rapper diyen, azıcık Kurmanda evi ihtiyara artık maşlık düşmanda ösün otun. Ana şu oldu. Birazcık nay. Yönü çalaca. Çalaca. Beter da etme yönü qavi. Vapşi şov görkedin qavi yönü edil Ali Flexman'dan qavi deyip bilecek amenim. Yönü ikisi dengirak baka. Yani выступление qavi. Выступление qavi. Qavi. Qavi tayarlıntır. Her sözüne hareket tapmak gerek ya diyecek kolyanım. Düşünüktü. Süleyman? Мне нравится. Yo, men yan deydim ha, ene şunu eyyem. Men maşini dinlerdim mesela. Meselem diyen. Gönü geçir şu gün. Yo, bu umuman aydiyanna. Radiyalaşan bayram aydanlarla sözlerim qavi bardatlar diyecek bolya. Yönü yazmalılarla. Bardatlar diyecek bolya. Ona salam oqladı, ona barda ağdadı. En qav tarafı şu revin. Yönü yankı çalaca beter hareketlerin nemetten. Yönü qavi yetmeninden şeyle olan qavi yönü. Ne pastayana Süleyman göremede minimalizm da hareketlerine. Şonun için sen göre has hareketli show energetik olur. Yok, o Süleyman'ı saklap olan oğa sakladı. O görüyor. Dine bök ya, melin aydım aytsan bök ya var. Kat bolmazam şeyde de. İska başından. Ben hemen deyin, show yerine, swag yerine, yani artık maşlık diyen yerlerine özün tecrübe bilen özün yani kertip duyar, Kur'an nazar ediyoruz. Şu özün kertersin artık maşlıktan şeyler koy. Final için koy. Neme men söberyan şovumu näileydin ne hukman son bermeliplerle prosto ölüm taklap bilemok men ölüm sondan içinden çıkıyor da o. ölümden çıkıyor men onu şular hukman son gol koymalı ya men son etmelerle sol Gönü öl keşfine giriyor da aydamının keşfine Düşündüm giriyor. ama sahnada özün kontrol edilme öğrenirsin diyen men tecrübe bilen. Oo. Yerdan? Näli kontrol var? Kontrolün näli? Ya normal, o da iskan öyrken, o da sahnada tant eden okta bilen, gökbaret. Halana ongalatlarla. Zaten sözler tant ediyor. Men bir zat merdan vardı, bir zat özümde şuma täli şuma arsana da diýip oturna. Bir gatwyr o zat öwüsüň gelmese de şul oglan her gedem gelip taýyndan gelýär. Bir hilek arfar ya zat goýanok şu merdanna. Bilýän ty знаешь, что bilýän sen şu ay да, это не Eminem там или еще что-то. Yönür вот arfar ya edenok şu goýçyk şey diýär gedem. Sözlerine de arfar bolanok. Так что, ну типа и her gedem özgörk gelýär.
geçen gedämem özgörüp geldi, şu gedämem özgörüp geldi. Tak şu malazes, ben adına malazes diýip bilýän. Köp sağ ol. Ey, adam yerdan masa diňe malajes diýmen bolýardy. Artan. Yo, tuğlama hem ne yine şu pikirimde men finala gelişýän kış hem kulak bilen lezzet alýan hem göz bilen lezzet alýan ikisi bir töwi merdanjan taň sağ bolsun, işler rowaç bolsun. Köp sağ ol. Dafamin ipnam etdim. Bir da diýdim atşyny. Salam ulatdım. Köp sağ ol. Ananamok, köp sağ olsun aýdýar. Rapli dil sen üçin ulu davara. Ine mehriban dostlar, final bätleşimiz batdy dowam edýär. Içili büyük döşkün täze bolanok, innen bolmady umid edýär we şu umid bilenem sahnamyza Aýjanyň merjeni Aşgabat şäherimizden çykyş edýän bätleşimiz Allamurat Baliyev sahnamyzda. Assalamu alaykum. Gurulmen otyr, meňde Mr. Bean, fanalyň bary, orijinal görüpleň bary Çina. Kerişe burnumy sokýan edil buratina, gallyp sowa detdim muçyan hala aladina. Häsiýetmi sondan belbe, tanasyn gelse gelbe, göstem ok näçe ýürbe, beýdip galma janawer. Depeňizde ziretýän diň maňa gulber. Görüm o özme şanslı, eşikler Yulia tatlı, sonra da görüm o ölmemez. Anan yan özme hastı, yaşayan eyemen mastı, kurmaka yaşayı inanmaz. Düşmeli yok oradan asa, yönümen bilem o koşa, yadadım gövremi kasa, beryeler yektemi kasap, düşükya yok oradan asa, öğrenim berde de yasa, hadımı ellerine dasa, bilirla bir yerler paşam, paşam, paşam. Nasılsın, iyi misin paşam? Paşam, paşam. Ne yemek istersin paşam? Paşam, paşam. Söyle de yapalım paşam, paşam. Gördüm demi, bulamak sen, sözüm derman dilemak sen, gel ya ılgın. Gördüm demi, bulamak sen, ödüm derman. Yürü. Ey. Aksan. Dinle. Wah, en gıdık yerde arabam. Da, täzeden, dawa zany. Yerana. Daçı şuma, jitu! Gurulmen otyr, meňde Mr. Bean, fanalyň bary, orijinal görüpleň bary Çina. Kerişe burnumy sokýan edil buratina, gallyp sowa detdim muçyan hala aladina. Häsiýetmi sondan belbe, tanasyn gelse gelbe, galma janawer, estem ok näçe ýürber, ölýänim bolsaň ölber. Depeňizde ziretýän diň maňa gulber. Görüm o özme şanslı, eşikler Yulia tatlı, sonra da geyim ok yüzüme mask. Anan yan özme hastı, yaşayan eyemen Mars'tı, kurmaka yaşayı inanmaz. Düşmeli yok oradan asa, yönümen bilim ok koşa, yadadım gövremi kasa, beryeler yektemi kasa, düşükya yok oradan asa, öğrenim berde de yasa, hadımı ellerine dasa, filerla bir yerler paşam.
paşam, paşam. Nasılsın, iyi misin paşam? Paşam, paşam. Ne yemek istersin paşam? Paşam, paşam. Söyle de yapalım paşam. Gördün demi, bulamak sen. Sözüm derman, dilim aptek. Ayçak hukman, özüm lukman. Algam kazzam, geliye hukman. Ayla ay, baylı bay. Biya baylı aynı may. Bolya lay, lay lay lay. Aynacak mı aylanay? Benki iş, senki düş. Körpes iş, yine de iş. Dilim bela kala diş. Gurluyen, durmayan. Anan beyle talat doğmaya. Bulutluğun üstüne otuyor ayağımı sallat. Görseler gönülüp duryalar hakiki sallat. Anan ay canım hakiki bilim ok Allah. Yadadım yukarıda parla. Düşmeli yukarıda nasa. Yönümün bilim ok basa. Yadadım görem dasa. Beriyeler yengtemi kasap. Düşüke yukarıda nasa. Hıvrının berde de yasa. Adımı ellerine dasa. Tilalap diyeler paşam. Paşam, paşam. Nasılsın, iyi misin paşam? Paşam, paşam. Ne yemek istersin paşam? Paşam, paşam. Söyle de yapalım paşam. Paşam. Paşam, paşam, paşam. Nasılsın, iyi misin paşam? Paşam, paşam. Ne yemek istersin paşam? Paşam, paşam. Söyle de yapalım paşam. Paşam. Güçlü anam Ferdat. Bayliyev. Köp sağ olun aydiyat. Mümkün mod Allah muratçam belki kendi düşünmedik tomuşa çulamadır. Ya paşam diye ne manini vereyim ben bilmeyen. Hasi kullanır ya bir yerini suat. Türklerin diline ağam biz ağam diye yani. Türkler hasi kullanır ya. Düşün. Paşa deyip bir dostu vardı. İn qo'ran ağın yuqori derece qo'ymoq da dostun ağın. Yallaqçılayalar mesela. Paşam. Sana paşam. Düşnükli. Ondan hem birinci bilen seni has qo'llab sen fanatlan otur. To'xo. Ne, krasavчик. Emmeler düşünüklü. Flow хороший, interesting. Başta alcıladı var azıcık son karval olacağısı çip. Zöllü normal. Krasavчик, удачи. Matt, mümkün masa? Evet, Allah'a emanet. Men çınımaydan ayal ki Süleyman'ın diyen zadi, Oğunç. Süleyman'ın diyen zadi, şulayda mı dinleyip bol ya. Realna, şulayda mı, можно слушать. Ne şu, вот пиалка Айдан оглунун хеммесинен композициясы, шул крутая, прям её хочется послушать. Вот исполнениесinde birazcık alcıradı. Ya men düşünemem neyim için alcırani. Tayinlenmağa vaqt boldu doğrudan. Tayinlenmem. Yöne in qovaydım şumada çeni. Şul вот как песня. Самая лучшая песня. Ага. Yöne сейчас посмотрим, да, что. А так готово. Мне вот flow, выдады прям yıkıp ölür. Geliyor. Очень хорошо. Geçen safara Lilliput'tan inne Gulliver oldun ha? Doğru değil mi? Bulutlarda ayam sallab oturna diye to'lami. İska, maşina. Elbette ne yadıdı nokta yadıtmayan javaraydım. Maşinada dinlep böyle ne diyecek? Bir yanlışın zadı var, bir şonsuna nemetmesen. Yani ikinci yedek dolaydan da flow zat odaktaran bar içinde. Dine bir sallanyan flow bilen yerine getirmedi arasında koştuğu zatlarım. Geliştirdi de emme Ton oyuncudu bir hil beyiktin aydan yalak ha, Süleyman. Братане, мы его хвалим, он не без настроения дур. Katı bolan. Emmek sıqovda da aydı vatir. Yok şu kadar hakikaten qov tayarlan gelip isteyen zannetmek bilmedim. Ne için vaqt olmadı Ne? Yok vaqt boldu, qov tayarlandım. Usta geldim, başqası da bar. Her yerdeki şey diye yani usta geldim. Haqiqal. Ya sahna bas ya. Ba ocağa şeri. Biz yani duymadık. Men haladım. Yankı men diyen zadım. Merdana yam hemme diyecek zatlım. Diydi. Ne dinlep bolya. Men gözüme finale gelen oğlolun finallak çıkışlarını yenici değerine seyredemek. Hemmesini men dinlemeli. Son yal qovaydım ol dinlemen ne hemme adam dinlemeli playlistine koşmalı. Men şu taraftan seyrediyen. Bayli Fardaydan da sözlerini qovurdum. Bir hile sünnalap nemecik panç şagas oklaştırıptır kan gördüm. Flowum qowy. Bir yönü bir neme del, zamechaniya derle maslahat qatığı yığıran cover yerlerde. Ana şonuň çalaza adal maslahat ol.
Galan da gowuna haqiqiyna finalın çıkışı. Köp sağ ol. Bayram başla. Allah Murat. Men çynym aýtsam maňa sözler yeňilrak geldi maňa. Öňkü çykyşlan gowdy. Ýöne dinlemäni bolýa aýdym diýär, ýöne aýdym dinlemäni üçin gelemzok da finalda bu. Häzir şoňa görä baka bermelimi, aýdyma görä baka bermelimi onu bilemzok. Her kimiň öz wkusyna görä ýöne öňkü çykyşlan maňa ýokdy mundan. Bunyň azyjyk maňa yeňilrak geldi çynym aýtsam. Atak üstünlük normal. Köp sağ ol. Dizet Cemile berseňem. Üklen Alamratçan utlayan finala çeli gelin tuğulama. Ben şu oğlanına bir ümit veren zadım ma hiç kime men demeyen ayratin bir personaj. Yolum ayratin, aydı şekli, şu aydın bir de yetirişi ayratin. Hiç kolyanım ben o şahs pikirim gelecekte nefip bolsa bir kamil artistin bir bolor. Yine çıksam el finala gelişen çıkış. Yine bir zat ba. Käbir ine artistin, käbir adamdan garaşylyan zat ba. Yine şu garaşylyan zat edenne o gowy zatdyr. Garaşy wow diýilen afa onun garaşylya. No garaşylmayan zat eden bolar, wow bolardy. Diýje kolyanym teň öz men şahsy görüşüm. Öz derejeňde ýaman gowy çykyş etdiňini. Zanyň sag bolup men seni garaşýadym täbi. Ençe ýolun geçip geldin, finala geldin. Ýöne men ýadymda galan bir zat sen ayratin personaj we artist. Zanyň sag bolup. Dizetten on ýa söýler eşitmek köp sağ ol. Onu näme? Alamratçan dostlaryň ýanyna, bähleşiň ýanyna geçip bilersiň. Indi bu uçaşniklarına pikirinin layelle. Bolar. Nähili pikir edýäňiz? Ilki bilen öz pikirimi aýdaýyn. Hemme rapperin edýän zatda, mysal üçin men sen boş bilýän ýa jalylyk görkezýär bolýan, eşiklemi ýuwýan taassa diýe sadalyk görkezipdir. Ondan ýene bir ünsörmel zadymyz öňkü stilinden başga öňkü edýän zady ýöri şo dinleýijileň eşdesi gelýän zady ne diýdi? Bu edek hakyky rap edipdir. Öz adamlar gutlayan inni şey diýär, sen pikirin bileli. Mena haladım. Gowy zady, sady ýerine ýetirişi gowy. Ýönesi barmy? Aýda ýönesini arkyna. Ýa bir ýöne ýaty bir sägelen diýmeseň boldy. Köp sağ ol inni 200 senin pikirin aýdyk goýberýän gysgaça. Yekece bellek geçen adım beyliklerin sözünü düşünmedim. Aydyan o kaçayt. Öne Bali fınkıda hem sözüm düşünükle hem kaçayt. Duvavadına mı diye. O şu adını kovurdu. Köp sağ olun, sizin aýtjak zadyňyz barmy? Siz häzir mundan bobusine edersiňiz ha? Mesele däl ýa. Bolanna mesele ýok bolsa biz dowam edýäs, bizde mesele ýok. Onda näme mehriban dostlar, tomajylar, çykyşymyz inniki bäsleşimiz bolsa, ýene paýtagtymyzyň gatnaşýan bäsleşimiziň çykyşy bilen dowam edýäs. Ihlas Täjif 26 karşılan. Rapperski pirkit. Salam. Onda näme? Başlayın. Ýören. Menne dostkan görüm her gün on saat bulan beýde ýetişen ok maňa iň hoskan benim tarihden gelýän bir adam Oğuzhan munyň manysyny sorama dost maňa gowsan çydady marlama şonda da darlama hip hop mektep bolsa ýazgylan bagarlama düşman kenarlama hekay kendirim aýdymdan bakönelena Qowdydy meret kämim ýazanda özümden başga hiç kime gerek dälim näme üçin döwülim menden başga da ýürek kana diýip içimden özüme daşdan seretmäni Duygulanma yaşalmadık yıkan yumran Yeke näçe güni geçirdim ben gözlemimden Emma söwüşenim ýetdi nokta hiç wagt durman Ýöne gözümdäki duygulamya Ağırlaşa dem alışım Sebäbi ýa-da jaby ýokarlara dyrmanyşym Seredýän aýnadan özümiň kerin horlanyşym işledim ve çalışdym göwünlik berdim durmaşygyň diýip barama tema Studioda garaşa ýazylgy näçe tema Gaçan ýaly höwesim we seredem o kino bu zatlardan biri gerek ýöne barmaýan bir kimo Qarashat, davay. Başından başla. Ýörenno.
26 sahnada Şaman. Menne dostkan görün her gün 10 saat bulun beyni yetişen ok bana iň hoskan benim tarihten gelýänlerin biri adım Osman bunun manisini sorma dost bana gowsan çıdadım arlama şonu da darlama hip hop mektep bolsa ýazgylym bagarlama düşman kan arlama hekaýe kan döretdim aydymla bak könülene gow diýdim öwretkämim ýazandan özümden başga hiç kime gerek dälim näme üçin döwülim menden başga da ýürek kana diýipdim içimden özüme daşdan seretmene Duygulanma yaşanmadık yıkan yumran Yeken açığını geçirdim ben gözlüm yumman Emma sövüşünün beti nokta hiç vaat durman Yönü gözümdeki duygulamıyor Ağırlaşa dem alışım Sebebi ya da cevabı yokurlara durmanışım Seyredyan aynadan özümün kerun horlanışım Biçledim ve çalıştım gövünlük verdim durmaşığım Deyip baram o tema Stüdyoda qarasha yazılgı näçe demo Qaçan yalık övesim ve seyredim o kino Bu zatlardan başı çıkan biri gerek yöne bamı kima Bir köpüğüm yoktu düğün katı günler rahat çattım Rap yazdım punch attım Madım içime ben bu kaçada dans attım Bir dedim Elimde başım ya Elimde bayarşım Ya dedi başa dönedin Yaladım Köp sağ olun. Sağ olsun Aydiyaz. Sağ olsun Aydiyaz. Söyleme. Такой туркменский noise MC. Ага. Да, красавчик. Очень вайбово. Точняк. Вайб просто сумасшедший. Öde seret skromluca. Show edenak, rad edenak. Такой скромный aydım aydı vatıydı. Gerek gel yani Sıplaydı. Şaman, geçir sulaydım. Yo şoňa gerek-ka. Şoňa gerek-ka. Ýöne asla gerek kanýa. geçirdiğin dinlemek için ödün aytsak mı? Owa, dinlemek üçin. Beat kiminki beat? Morpheus Morpheus. Tuğlama. Kayf. Satacak mı? Ana? Ya verecek mi? Auksion gitti. Sağ ol. Sağ ol. O derleyken. Süleyman Bayram. Ihlas. Şu aydım şumat yine badım iyiydi. Bavar Yadım tuttum Ha. İyiydi yok bolan bolsa da bolýar şumat. Owa, bolletsem bol gulýalyk. Sözün 10. Vibe 10. İyi de qow Prosta iyidin dowam etmedin. Şonuň minus 1 edayda çıkışyk konkret şey dip bar. Näme gowurdym? Prosta şu vibe bilen biz bara pon aldy da ne şeyler etmeli. Krasavçı başka sözüm yok. Belki söz Süleyman sende vardır. Yok, güýçli. Güýçlülim bile. Özgörüp, ine şu wagt hakyky finalist. Men şu wagt beýle koglalar gatwarmasyn iň güýçli görenim. Şu wat. Men dinlerdim. Näme gaýtalap dinlerdim. Ýan kızan gowdy ýaz getsem. Häzirlikçi seň üçin iň güýçli. Häzirlikçi. Ýöne vibe mädem duýdy bolama. Yo, şu başda okapla yadım niço sen yine girkte dip tipi bilýän näle girkde oturany bilýän. Ya şu sonede oturum qaray şumat dip şoň al pikir gellik kellem ele. Da yadım çindenem şumat. Da ýagry şeyle gerek ýagry реально он сейчас это делает. O da bu sonede какой бит вообще идеальный, молодец. Morpheus düden olsun senem idealna giripsin. Ну, я думаю özüm görüp otursun da reaksiýa. Mene gatwyp köşk gördüm. Ultimativny vibe var aydymyňdan. Aha, Bolar ýaly. Kommentaryň içdiňmi? Iska? Bulaydım ha yaman gowdy dilen aydym bulun tak iza ya has gowy tempo galyp gidýär bitin. Ana o ýerlerine ýetilmedi. Sen bulaydymy çykar ýana. Gowaydym bunu. Bale Şeýle goýma, gowy gidýär bulay. Ýöne belki gowlugadyr, islam. Belki easy moşu piçitleyen yani moş daylardy. Yarışdan daşardyň lak görelim. Yok manna ýöne diýjek bolam nesibe gowlugadyr diýär. Täbi kenekletdi käbir söz jagaslarja. Olam yaman kyn adam kenekledim. Iýminde menne şo ýanky bolly balara söýä. Edim. Soň üçin güýçli. Ýatda galan sözüň aýt. Şo demo. O täbi hemmemiziň näme baş olat. Qaralama ýazyp goýýan studioda. Şo hemme rap artistda bolýar şolat. Bolem ahlatsan ençeme eserleriň afterlary bedeni tikinetip bilen bolsaň boleme. Ýene gow tarapy artanjam men pikirmçe söz bermäkem. Her bir çykyşdenne şu wagt edil ýüz göterim arasda çykyşdenne ýok. Şona belläp bilecek da. Näme de bir bellecek ba?
saylamaga mümkinçilik bada. Ay men gowçuk şetdim diýilen zoktuň hiçiňiz şu wagt. Näme de bolsa her kimde bir billijik bada. Dawa bir men bu näme üçin diýen tomaşaçylar üçin diýen her bir çykyş edýän bäsleşimden elete öz muşdoklary bar bolsa gerek. Şoň üçin hem şolar üçin bir ýatda diýasa, eýem buny finalist etdiler, buny ýeňjetdiler diýip düşünäýmen. Her bir çykyş eden şu wagt içinde 4-üň üçin ýokman bir kemçilik bar. Şolaryň üçin dedim elbetde saýlarlar. Dizet başda. Inni ilkine kutlayan. Sana favortum. Ine Gonç, käbir aydymlar bol ya. Ine bir zatlar meşgulanyp oturyp, soň aydym gidip duruştaýdy. Onuň tutýar seni birden, "Eýway" diýen, "Goýan şoýan kyn" diýen täze. Ine şonu ýalyda atşy. Başy bir kere merdan ene magiya diýär şu. Şonda magiya başlady, bir de "Eýway duran." Sen niýdingmi? Meni bagyşlan ton, sen niýipdir. Umuman, şu magiya ýaly boldy, mysal üçin. Kiri takda dämi. Tuttu da gepin keltedi. Men şoň üçin sana sag bolsun aýdýan birinjilik bilen. Şul oglanlar tutunyň üçin. Onuň goş men ýene bir begendirýän zat bilýärmi, näme gepleşimiziň, bäsleşimiziň iň başyndan başlanyp gatnaşymyz känni. We şoň üçin de biri-birine meňzeýän gatnaşyjy känni. Şunu gaýtalýar, ikinji, üçüncüýini gaýtalýar. Ýöne şuň finala men görýän zady mene biziň ýaşlarymyz tuwalama şeýle bir ýetişipdir. Hersi aýratyn artist, hersi aýratyn ýolla. We şuň kim ýeňiji bolsa bolup geçsin. Ýöne şunyň hemmesi ýoluny dowam etse artistden boljak, şu ýoluny gazanjam etjek, şan şöhratam gazanjakdygyny men inanýan. Şoň üçin ýigitler häzir kim ýeňer, kim ýeňiler ona bilemek. Ýöne şuň hemmesi hemmäňiz ýeňiji. Inanyň maňa. Inni aýratyn artist hökmüne ferese kowa biz tutdy. Men haladym. Ben Süleýmanyň diýene de goşulýan belki iň güýçlü şudur. Ýöne biziň gepleşigimiziň formaty aýdymçy hökmüne däl, bütewi çykyşa feretmeli. Şoňa görä baka berlermi diýen. Sen biziň favoritimiz bolsaň, sen utulmagyň mümkin, utmagyň mümkin. Ýöne meni şahsy pikirimi aýdyp garaň. Sen bet gidip otur. Ben şu arsan gurula oturýan nämen pikirledim. Şu gedek doglan ýyllaryny, ýaşlaryny ýazmandylar. Sebäbi bu oglan ýanky şul aýdan aýdymy bir hil ululaň aýdymy. Ana naýman gaty. Şu ýaşy ulu geldi mi ka beýle oglanlardan şu pikir geçdiler kellemden bu gedek islam ýazmansyňyz. Ya deň düşmenmesi. Yo deň düşde, her tapyrda ýa. Gerek aýdýasa. Şoda şoň üçin bärik köp Ay bellem. Aga bir haýsy haçan emulsiýony. Şonu awrda badronda. Siziň deňdiň şulaňyz. Eýem ululaň aýdym bu da. Ulaýdym. Yok, Süleyman Ferit, sen gowduýdyň şu wagt. Käbir aýdym bolýar, ýöne ýazmak üçin ýazylýar. Käbir duyup issäp gözüň ýumyp ýazylýar, bilýärmi? Şu şol aýdym men pikirimçe. Şonu aýdy otur, şonu aýdy. Olda näçe ýaşyňda sen? 29. Berekeler. 26 ýaşda başlan soň 26 goýanlar da nickname gam şoň üçindir belki. 26-syna doglan şondan. He, boldy. Ondan hem biz dowam edýäs. Gonç bir jemint bärde Kerimcan ýene de ses berjek diýenler var. 200 başlygyna. Aha. Ýekece bellek geçesim elenat. Beýleki gatnaşçylar kelle kaçad etdi, ihlas bolsa duýgulary kaçad etdi. Nä no cap şondan haladymy. Sen bu ne kommentarylaryň öýüňe bal ýygnaýan goýdyan ha, eminler ha. Görersen seni. Yo çykyş edip otur gaýtdy men häzir aýtjakladym ma diýip. Başga ýigitler aýtjak goşakladyňyz barmy? Gülýaly. Köp sag bol, ýerine geçip bilerdim. Biz dowam edýäs. Ine de garaşylan bäsleşimiziň biri edil şu wagt bize goşulşan tomşaçylanmada ýatda diýär. Final tapgyrmyzda elbetde dopamim atly bäsleşimiz bardy, okuw sebäpli gelip bilmedi. Oň ýerine de elbetde siziň saýlanmaňyzyň, siziň arasa gaty köp müňlerçe ses bermeginiň esasyna ýaryn finalda bir ädim galanna final tapgyra ýa-da gaýtdy gowtaýnykly gelmedi. Hemme biz şoňa şaýat tanqidler hem gördük ýöne sedem gepleşip görýän şoň esasyna da eminlemet öz seslermedi. Belki şoň üçin hemdir siziň elete gollaňyz bilen günüden güni tomşaçylanmadan gollugy bilen final bäsleşigimizde Balqan welaýatynyň Balqanabad şäherinden Şatlyk Tagan Galyjow, Shady West. Gonç sözleňe men goşaýynna. Eger dopamin geläýän bolsa-da, biziň tomaşaçylygymyz baha beren üçin Shady West gelmelidir.
Geleyen molunmadı. Ana. Sebebi massaga ettik. Oğlanlar bilen biz näme üçin edýäs? Şu gepleşigi. Tomoşaçylar üçin edýär. Dogry däm? Şolong saýlany üçin ýa-ni diýdin 80-90 götürmi geçmeli dediğiydi, ses verdi. Dafa min geleyenim bolsa 7-nji gatnaşyk bolup gatnaşardy. Şonu belläsim geldi. Tomuşaçylarymyň güýji diýip şoňa diýilýär. Şoň üçin bizi gollaýanyz üçin gepleşimiz başlaly bäri we sabry bilen her bir bölümde garaşyp öz wagtyny sarp edip bize tomuş edenligiz üçin her birinize mehriban tomuşaçylar köp sağ olun aýdýar. Şu el çarpışmalarym mehriban tomuşaçylar siz üçin. Biz bolsa sizin saýlan reperiniň çykyşy bilen dowam edýär. Shade West. Yo. Yo. Yeah. Balmana kol ver, özüm alıp çıkarın kalın hadi. Adam şadi, hiç kaçanım yatırın ok bağlı. Şu rap dilen yerde mene dil kaplan. Nece yıkıltamam düşüm ok tatlın. Kilemin içinde yakir açılmadı ki tatlın. Titimiz mene gelirlerin apim. Dodu kılıp du, gelin geçin everybody. Everybody. Kalbim könü ödüm tende, yüdüm bebe. Grep çeyni mene kilim beri. Yedi tofik, siyalik neme bakana tapsa yok parhi. Hiç kim deyip bilmesiydi senin kaldın oldun. Tedavi sağlıktan beri yürüyen yıkı yoldun. Şoma kılın beri çıkan yoktu oldun. Yürüdüğün nom, oklar yasadın. Sağı soldun, yo, yo, sağı soldun. Ne bulam ne ettik et, oyalı bir çettin ketti. Matardan gelin heki, kaşım çıtık yönü yürüğüm bekti. Uloğlan bu kere sağlıktan beri edil katte. Yalı içine çekti, ol bastı yumrukta. Birinci bolmadan ama tuzaklıda birinci bolmak için. Gelim çappi, paylayan bulura pay, bolum şuna kayl. Yeter, yeah, yeah. Yo. Yeah. Yeter daşıyız qawdat melekin. Adama gittigiçe ecilet yanekin. Indi qiyinçilikları mepetli ila çek yanekin. Kim ten almagan qiyinlikty ben. Kime tanın içinde qoşlarım cem. Siviyat etmeyen yerleri yürüce geçim. Durmuşumda yeki yapsan tatımdına rapti. Kalana boşuna kepti. Bu life'ım adamları neme etti. Namatı bir qıra çekip içine depti. Bu edilen hatlar ne könüne dele düşünüp bilmen. Geçerdim yeride edilmeyen vaat etmensin. Yoluma düşüldü seçeklik geçe. O tarafa bakınca önkü könü köçe. O köçelerde bir mahal keliler köçöndü. Yo, sıralarım öçöndü. Yeah, yeah. Ne bulam ne? Getto yalı bir çettin ketti. Bilmatırdan kelin heki. Kaşım çıtık gönü yürüğüm bekti. Uloğlan bu kere sağlıktan beri edil kakte. Yalı içine çekti. Ol bastı yumrukta. Birinci bolmadan mevcut atmada birinci bolmak için. Gelim çappi, paylayan bullara pay. Bolun şuna kayl. Yarancılık yok kim bola. Karşıma şeytan bolup çıkana çendiyen peykan. Bolup ol geçim ol dila bolan yerde welcome. Bu durumuz komik, hakikat gülüp bakan yok. Durumuz nekim eur yaman tana toni. Alıkları güzaylıktan kamana gelin. Yalı dünyanın sonu. Yo, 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 yo. Shady West. Näme şunlar birinji bilen sözi, men pikrimçe şu gatnaşyjylar bilen iň köp wagt geçiren Kerimjana sözi beretim gelýärdi. Bir hili kän täsir etmedimi, mimikanda hiç. Näme üçin täsir etmedigini aýdaýyn. Men şunu Hudaý we dinläsim gelýär, eşitibilem ok sesini. Wapşe eşitilen ok. Dinläsim gelýär, anana okda da edil şonu ýalyk golly. Şuň aýdýanda da bir duýgu beres gelýär da ganyňa dopamin zat edýär. Men duýýan onu ýöne eşitibilem ok men şoň sözlerini. Awa sağdan pes boluşy gerek. Söz mikrofonum pes bolýar. Mikrofon sen özüň daşda saklaýan. Mikrofon yakın saklan okanızda. Men aýdýan sen günäkär oňakar diýema. Ara çaýgan saklady. Ýeri bolýar. Süleyman. Men bir zat aýtjak. Şu nämen pikirlendim. Hip hop rap bara. Şeýle bir özgörüpdir. Şu wagt pikirlendim şonu. Şunça ýylyň içinde men rap dinleýän ýyllarda öň boluşa rap hemme zat rapdy. Inni rap şeýle bir aýratyn şaka boldy.
şu rap bilen bundan öňkürep ikisi başga janr ýaly şeýle alanda. Meselem ýankyň dinleýän buny halaman bilýär. Ýöne hemmes rap dikki diýär. Men şonu şu pikirlendim. İkisi başga janrda aýdan ýalyk şu wagt. Onuň ikisini deňeşdirmeli bolsa 26-dan tesgal ýaňsyn. Ýöne sen öz stilingde daş etdiň, sözüňi gowy ýazypsyň. Sen kim ululaňaýdymy? Ýöne men şu pikirlendim, bu näme bolýar? Bir ev üçin aýrat ilmäsdesi etmeli, o ev üçin aýrat ilmäsdesi etmeli. Да, такой true rap, koçer rap. Настоящий. Aha. Да. Bayram. Şeydi, ilk bilen seni kutlayan ya. Son için sen mara hip hopçuk ettin, öz stilinde esasında ben prosto sözlerini kendi düşünmedim. Düşünen yerlerimi kaladım. Ama ortaça. Düşünükli. Iska, Muslim, başını. Rap gowy nemedi. Kökünden aldı da rapın kökünden ning baştaqy dören stilin berdi abel. Biram şu birinci şulaydan şu ýangyş manerini etrenim. Öz stil oyunçy, öz stil üçin gaty bolup dur. Düşünükli. Köp sağ ol. Matt, Ey, o da ne? Bar goşşok diýjek wadım finala gelin, wad etdiň uje etefsoq. Uje bulon hemmek tanaya bulary. Erse hemmet ýeňiji. Artyk maç konkretno şu wystупление boýunça goşşok wadym ýok. Sağ ol. Artan, izet jemläp berden. Umuman ilkine ýene töwdüm gaýtalaýyn gutlaýan. Benim finala çyly gelin ýene merdanyň maýdanyna zat ýam ýeňiji hemmäňiz. Ýam ýeňiji. Ýöne gowy men pikirimçe gowy. Bir hiç kili ýakymsyz ýa negativ pikirim ýok. Ýöne Süleýmanyň diýende goşulýan şu aýratyn ugur, şulugura balýat etmeýän şoňa düşünmeýär. Ýöne biz her ugurun dinläp gelemizsen ölçäp bilýäň-de. Men gowy bolýan ugurum şu aslında. Şahsy. Ben de gowy bolýan. Howo. Hemmämiz gowy bolýar, biz hemmämiz şundan başlady hemme zatda. Umman üstüni gardy bolýan. Nefip bolsa ýeňersin. Ol. Köp sağ ol. Bir Süleyman. jawap goşok. Hemmäňi deňizi diýdiň ha. Bu oglan eýýäm ýeňizi näme üçin tomaşaçylaryň 80-90 götürmi muňa ses berdi. Meselem eminlikden men giden bolsam şonça adam ses bermedi ýedine getirdi. Ýöne saňa tomaşaçylar eýýäm söýgüsini gazanypsyň da şoň üçin ýeňseň ýeňmeseň eýýäm sen ýeňdiň da eýýäm tanalýan sen. Sen diňe dogurja gowy bolýan zadyň dowam edibermeli. Öz müştokluň dinleýijileň ýüregini ýere etdiňde. Köp sağ ol. Şeyde West sağolun aýdýar. Ine de mehriban tomaşaçylar final tapgyrmadan iň soňky finalisti çykşetjek hälen wärem tölemek kommentary baryny berdi. Inne öýde näki çykşy derke biz bolsa ony häziriň gözünde diňler görürüz. Garşylaň paýtagtymyz Aşgabatdan Atajan Ataýew 200. Ras. Söz kan swek başlayla. O amalımatı ömürlü Geti 4 tane ten renkli kömür mü? O görür mü? Bilem o Zapatım yok gönü cash dolu stol Öyle dost nerede? 2 kol al magazine girdi Kaydalı işe gitmeli men yerden Bana näme bilen kapı nerede? Kelle rahat degen yalı şappa Degen yalı şappa Kapı yalı bilen ağzın yapyan Yem ağzını bilen ağzın yapyan Katı çıktık düş barat aşağı Nira barat aşağı Kellem rahat degen yalı şappa Katı rahat degen yalı şappa Näme ol nerede men kim bilen Kim janatdy kırsa pırdan bilen Alo neredesin yer Tanımadım kim ay sen? Odla maşini dost işe gitmeli Bizi çağıryan yalı içine Aylap veren çeşik dayan gepin çekmeli Yönü şunu do Kellem rahat degen yalı şappa Degen yalı şappa Atı yalı bulan ağzın yapyan Yum ağzın bulan ağzın yapyan Atı çıktık düş barat aşağı Yira barat aşağı Atı rahat degen yalı şappa Kellem rahat degen yalı şappa Kellem rahat degen yalı şappa
Digin yalı şapat Kapı yalit bulan ağnyaptan Elma ağzını Bulan ağnyaptan Katı çıktık düş murat aşağı Nira murat aşağı Atrağıt digin yalı şapat Atrağıt digin yalı şapat Onda näme Waytın bilen şappadyň bilen eminleri ýetdi mekan görmerler. Bayramzan göni öz kommentaratyny berýär. Atacan, primoy çesna dogrymaýdan öň çıkışyn gowdy. Bu çıkışyňa halamadım. Şappat degi rahat bolýan men el bolar. Şonyalyk uroňda допустим adam öz serinden gidýär çarşya. Beden gatyragatly mesela öz erkemedli. Şo derece rahat maý. Aňyrdan altyrdың da. Aw. Düşündüm. Flow так качаешь нормально, гоwy. Средненько мен üçinem. Iska ne rady ödýän bayram bilen? Yo bayram men radylaşdym. Şu öňkü günden pet bollu şu gedek. Menem şonu diýjekdim men soňa. Bulam gowy, ýani öňkü bundan gowdy. Maksat näme de şu öňküni ýeňmek-de öňkü çykyşyny. Öz-özüni ýeňmek. Hawa şu gedek ýöne bir kelek galmadym ýani. Öňküsinden bilemok beýleklen pikirinem. Toho. Yo şulogluny gaty uly potensial var. Ýöne şu men pikirim boýunça. Ega sam şoňaly. Yo, ola şu 100% da ega uny Hudaý haklasyn. No, ýanglys aýdym taýlapyn. Men pikirim boýunça bilemok. Это чисто моё мнение, я могу ошибаться. Сити, вот sen näme diýen Siti? Haladyňmy? O sen последователиň da şu. Gel mikrofona gel. Siti günäkär. Arslan Bärik gel mikrofona gel. Вообще что men gerekme geç ştaýda oturtana. Assalamu alaykum. Aha. Täze mekden pakalynesi. Men has başga flowlara garaşdym. Başga. Hukunu halamadım, hukunu. Prepare'ni halamadım. Başga flowlar. Yesçe çynmaýsam başga bit aýtmalym. Başga tempde, başga BPM'de. Bu bir hilek zat etdi. Näme şo? Pedal çördüm. Razganyat etmeliň da. Karbilan bitini aýtmaly. Progressiv bir hiljek. Gitjek bit etmeliň. Karbilan bitini aýtmaly. Ýok, karbilan bitinde de. Mana tonu gördüm da. Näme üçin ýymyny şu zady saýladym. Sen men öň bilişiňde drill edýän, trap edýän, olar öwrenşilen janrly. Men prosto risk alasym geldi, eksperiment edesim geldi. Toştu şunu ýazat etsem näle. Sen bara finallar işil eksperiment. Final eksperiment ýerde. Eksperiment üçin. Ýalňyş ýer, no это личное моё мнение. Для себя etdim men muni. Etmesem bir gownymda çykylyk galmady. Ay şuna daýma kenim diýmedi ýalyk. Munyň öň etmeli, munyň öň tapgyrlarda. Drill etdiň, jerk bilen gelmeli keni. Jerk bärde kynrak bolaýma. Maňa kynrak gel, inçe geler. Şonu edem bolsaň gow gelşerdi men şu özüme geldi. Jerk gelirdi, gelşerdi. Arslan, radylaşýaňa biz bilen. Sen nemäň dämi gaýbana şagirdiň dämi? Zep näme bolýar? Jerk. Jerk. Это zat ýalyk. Jerk. Detroit ýalyk. Ha. Понял. Старый просто. Men seret men aýtsak bolýan göçümde Rebam tema saýlaýan, meselem ojaga 10 Nisan, 10 Nisan diýip şu ýalňyş göçüm mukam diýär. Sen başga ýere göçüp bilýärdiň sen. Edibilýän sen. Ýöne ýalňyş göçüm etdiň. Bir hilek näli erbet däl ýöne final üçin sen iň daýaw tarabyň gorkonmaly. Sen prosto şah etdiň, mat etmedin. O da doğru. Bilemem ýalňyş göçüm men pikirim, men çüne. Men şu wagt bara keypim açdy. Garasan da adam bolmady. Hemme da dogry kabul edýäniň bilýän. Hemme da gow kabul edýäniň bilýän. Sebäbi sen özüň bilýän, näme de bilýän. Dal şu Ne, realne men özüm üçin perelomny moment sebäp men finaly aýdym saýlamda 3-4 aýdym ýazdım. Hersinde bir kemçilik bady özüm üçin. Moş siz aýdymsaň hazır başgaça da görpdiler diýe ýöne özüm üçin bir kemçilik bar şonu. Ýymyny şulaýdym da men gowunum rahatdy. Eger hazır özüm taýinlak gelene birden hazır negativdi meni alamda da şunu edämeli kenim dip ökünmeýän aýdym. Ol öz üçin şunu getireti geldi. Ol öz wybyryň, öz şahsy pikiriň arkaýyn, dogry. Ine dizet Solyň nasryn açypdyr da keyp açyp galdyraýdy. Men şundanam Süleymanjanyň keypini açsana men gynanýan. Sebäbi Süleymany şu gün 2 gatnaşyjy gynandyrdy. 2 gatnaşyjy gynandyrdy, ýöne 1 gatnaşyjy gaty begendirdi.
Ne Süleyman'ın görüyorum aydım sağlarda standardı yok orada. Bir işleşen zaten biliyor standardı yok orada garaşyan dadı ken. Yöne yiğitlerine bir hakikat var, şu hakikat ütken yok. Yine bundan ön tapkırlarda köp katnaşı näme dip geçirli. Şun potansiyali bar. Inneki gepleşikde, inneki faamna has kowlat edip biler dip geçirli. Yöne kıynansam final egzamin yeri. Sen katıgı tayarlanıp gelenem bolsoň, potansialın baram bolsa, inneki sapar has kowlat edebiljegem bolsoň, sen bar okuýuň finalda görkezmeli. Şuday egzamin. İň okuyupsızam yeňip biler. Sebebi şu egzamini gowy tayarlanıp gelen üçin. Şoň üçin oňa näme edip bilerdi, okuýup näme di, oňa göre baha bermeliler. Men pikirimçe bitewi şu günki egzamine göre baha bermeli. Ilim senden garaşygymy ully ýöne meňe tamam ödemedin. Ýöne gowy bolar diýip pikir edýän. Gerekede dowam gidip otuýar. Atajan, Merdan, Cemre. Mene çynmaýdym, yaman gynandım o. Atajan. Şunun biz znaýş men birini görýän sen bilýän şoň talanty ba, odady ba, potensial невозможно şunu. Meni näçe beýlep, näme aýdym getirdiň bilemok. Men это вообще не твоё. Да, тот раз я даже ядом, оталатым меле, ну, кони там вообще что было. Йöne просто проходной aýdym getiren ýalyk, это же не дело. Gönü aýdanda Atajan şu wagt eminleri bizi syýlamaýan ýaly duýdular şu wagt şu aýdym getir. Men şeýle düşünýän. Ya, в целом alanda gowy, onun ýaly bırak del gowy, normal. Yo, bul prosto gaty ökdödüğünü bilýän, meňe pikirim şoň ýalyk. Şas beren dady. Gonç, bulaydymam maşyny dinläp bermeli. Onna da gurrun. Final üçin bulaglaryň edibilýän zadyny bilip biz şunýalyk komentarlar berip otyr. Ata fiýlamadygy däl. Mikrofonu berdi. Atam, mikrofonu berdi. Şamanın setini meşdelik gepleşiň dowamyny. Süleyman Cemle'de bir söz bilen ýalňyş göçüm etdi diýdi. Bir söz bilen Cemle'di şunu. Artdan zeret potensial bar diýerlerden şolaglaryna bar potensial. Ene potensial görkezmeli ýeri geldi. Emma bar потенциал, hani экзамен. Эмма да коудем с моей точки зрения неправильный бит. Flow текст хороший, но не на этот бит. Ana. Ahiri näçe gepleşik ýazdyk, DJ Şamanyň setini eşitdik ahiri. Burgedegem eşitdim zokdy ahiri. Köp sağ ol. Atajan köp sağ ol. Inini ortaga çypdy. 200. Get out of here, boy. Inni mehriban dostlar, tomaşaçylar, helki aýdan garaşylmadyk sowgadymam gelip ýetdi. Ini aýdylýan ýeri şu. Öňüzde 6 sany finalist final bäsleşigine gatnaşylara çykyş etdiler, çykyşyny gördüňiz. Öz başda pikir eden taňa diýene, pikirme wajyp ýöne, häzir eminlemede has elete jogapkärçilik iş tapşyrýar. Öňki peşkerim şeýledi. Finalla finala da şertimiz üýtgedi. Häzir 6 sany bäsleşiň içinden 3'üsi super finalli ýaly. Super final haýlanýa. 3'üsiniň itowy. 6'dan 3'üsi. 6'dan 3'üsini häzir eminlemez saýlaýar. O taýda akam şertem men pikirimçe kim saýlansa şertem şoňa görä aýdaýar. Has dogry bolamy qadiýas. Şoň üçin häzir eminlemez 6 sany bäsleşiň içinden 3'üsini saýlaýarlar. 3'üsi super finale geçýär. Oň şertinem kimin saýlananyň anyklamadan soň aýdar. Biziň bilen galan wagty hormatly Eminem geçirýär. Rap edil final sizde. Rap edil sen üçin uly dawara. Mehriban tomuşaçylar, garaşylan produktorum gelip ýetdi. Garaşylmadyk sowgadymyzdan sürprizimizden ýatda diýas. Finalda 6 sany bäsleşmede çykyş etdi. Öýleriniň getiren beatleri bilen, sözleri bilen, afterski aýdymlary bilen. Ýöne inni super final we baş baýran eýeti kim bolar biz bilemizok. Onu bilmeklik üçin hem elbetde 6'dan 3'üsini formaty eminlenme saýladylar. Men pikirimçe aýdylajak zatdan bara aýdylly oglanlaryň başardygyça finala getiren çykyşlaryny getirdiler, çykyş etdiler. Inni diňe netijeleri size we gatnaşylara ýalan edýär. Ýöne elbetde ýene bir gezek men pikirimçe eminlenmeden gollar mukadiyat şu men pikirimçe biziň bir ulusyň otuňyz bar. Men arkaýnam söz baýlykda aýdyp biljek
Kerimden hem menden hem Alparjo kömünne diýsen suňoto baý oglana geleceğiňiz bar şu ýoluň saptyrman haýpkärde hünärde işlediň edem hökman özüňiz üçin hem bolmasa da sizi gollan sizi dinleýän dinleýijileriniz üçin hem şu ýoluňyzy dowam etmeňizi sizden haýyş edýär. Geçtiğiniz geçmediğiniz. Häzir men 3 tane superfinala geçen bähleşlemeden adyn aglayan beýlekler Kerimjanyň ýanyna geçip biler. Üçüsi sahnamada galy. Ondan näme? Repli dil bähleşlemeden superfinal tapqyrna gatnaşma hukukadan birinji bähleşemer Aşgabat şäherinden. Yaşı 29 bolsa da nickname'i 26. 26 gutuyaz, sen galyan. İnneki bähleşemer super finalla o da Aşgabat'tan. Yaşdaki oğlan oydu. Bayliyev, Kutlayaz. Üçüncü, bähleşemer öňe siz şans berdiňiz. Innem eminlerim ene şans berdi çykyşy bilen. Shady West. Superfinalda Ali Fexman, Mehmet Mok, 2 yıl köp tazan aýdýar. Dostuňyzy eňleşdiňiz gollap bilersiňiz. Mükemmel Kerimjanyň ýanyna geçýär. Häzir 3 yıl galýar sahnamada. Geçenden 3 galýar. Ini superfinalyň şerti boýunça üçüsine de belli bir beýik berýär. Yarım saatyň dowamyna da sözün dönmeli. Üçüňiziň bitem shower bit. Rovna 30 minut wagt berýär. 30 minutyň içinde de sözler dönmeli. Dogrymy? Goşok aýçak zatlaryňyz bar bolsa superfinalymyz şerti boýunça Pesi näçe settir ýok ha? Şertde. Pesi 16 var, pesi. Pesi 16? Bir derse o. Hatta özüne göre. Yani 16. O da hatta freestyle. 10 bolsa da warly pesi isleseler 16. Yarım sağa da. Garaz aýdyma megdemer. Yarım saat wagtyňyz var, 24 barz etseňiz hem. Şol wara gonç, o da tomoşaçylara da düşünip bolar ýalar. Kıyın zat del, freestyle del, bul zat del. Şu edip boljak zat şu yarım saatda misal üçin rap düzüp beren adam üçin öň kutaýyna goýan aýdymlar bar. Şo saada gelişdirip bilseler, bilýän ol şoň üçin bir odat etmäň, ýaýdanmaň, şo spakoýna. 30 minut dastatçyna. Atı dogry aýdýar. Birden bilemek özüňize gowy 30 minut köp diýsen 15 minutdan beri bilýäs. 30 minut bolýardymy? 30 minut bolýar. Ondan hem mehriban tomoşaçylar biziň bilen galyň. Biz üçin yarım saat, biz üçin 3 sekunddan biz dolanyp geleriz. Repledil superfinallar. Repledil sen üçin uly dawara. Morphos on the beat, yeah. Ine mehriban tomoşaçylar size berilen 3 sekund geçti. Elbette gatnaşlamada taýlygam biz üçin yarım saatymyz geçti. Ýatda diýär superfinalla 3 tane bähleş gatnaşýar. Baýly 26 Shady West. Üçüne de belli bir beat berdi. Haýsy janrda okaty gelse, haýsy sözler ulanyp gelse, yarım saatyň dowamyny düzüp berdiler. Elbette düşünüp diýär, ýa tutmak ýetişmezlik mümkin şu başlanjy arkaýyn öz zametkalaryna kol ýazmalaryny okap çykyp bilerler. Baýlyf taýynmy?
Onda näme? Bizem taýin, sizem taýin bolsaňyz, şaman ýüredik. Ras. Morphos on the beat, yeah. Şeytan meni kamçılaya, yüreğime madacık fanzılaya. Belki de bolmollum barıncı men, arman adacık alcırayan. Şeytan meni kamçılaya, yüreğime madacık alcıraya. Belki de bolmollum barıncı men, arman adacık alcırayan. Bağışla ece, bağışla kaka, bilmedim ödep anamın adı. Bağışla dost, bağışla ağam, başarıp bilmedim planın adı. Bağışla beni, bağışla fanım, kim ise bol ya karışma yanım. Belki de bizi şu netibe derler diyanı yok. Yine yol kendir, umidi üzemek, men mini düzemek yönü yere. Ne edip seredi, necemin kakamın gözlerini. Oğulcuğum sana inan yanı yende men isim hasam kıynaştı. Yanına sağını bilyen oğlan göz yumup yine de sıynaştı. Sağ olağım senim ettin men üçün elinden gelenini. Senden başka diymedi hiç kim baylayım yorkanı berelini. Saylamadım men bu gedek tema kapta ya da flow'umu. Fazla dinledim, fikirlenmedim, yazdım içimden gelenini. Şeytan beni gıcıklaya, yüreğime madacık pancaraya. Bolmasa bolmalı birinci men, harman adacık alcırayan. Şeytan beni kamçılaya, yüreğime madacık pancaraya. Belki de bolmalı birinci men, alman adacık alcırayan. Bayliye. Mümkün bolsa mende gün teklip ba. Günü 3 dinleýän bölüme ýaly duýguya. Günü soň kommentarlara öz bahamyny berer. İkinci çıkışacak baylyk köp sağsan aýdýas, ýeriňe geçip bilersiň. 26 sahnamyza çagyrýas. Haçan taýynmasaň start bere. Başlaýyn. Girip gelen ritimlere her temp bilen täze mektep ya da kono format bilen garip berdim ritimlere köprek gelin. Düşünmedim bunları da backtracking. Hiç kim yok, hiçim yok karşımda hip hop neme beat yok. Beni yüksek yöne cape yok. Bulun yüzüm nakı fake like for the renkler verdim yöne köce flow ile gepler vereyim. Olar yalı şadiyan aydınmam yadam ok. Beni hadin alam köpele ve yere adam ok. Bulun lirik kafa kaptalından bir amaran ok. Yöne yarışanım bular bilen yerim alama. Şunu duyup yetiştim. Köp sağ ol. 26 çıkışını gördük. Köp sağ ol 26. Mikrofonuňy Shady West'e geçirip bilersiň. Shady West, sahna seňki. Yarım saatyň dowamyna Shady West nähili rap eser bit taýnadyk ha. Häzir bilers. Ýör. Yo. Yeah. Morphos on the beat, yeah. Her yere sıklar bilen bedelen gel balam ekecek edelik edelens. İçimde duruyat olgunmalar ulu bulutların arasında kol bulunan yali. OC içimden geçip gidip bolsi OC keveligim motir. Çalışadan tortip, çalışadan tortip. Arkanda durun, mıdama sıyır. Sen yanında otir, gel bu yere. Yüreğime gir, yanakında çalışadan dişletim. Takamsığı zefir, yali. Dost katmasınım, kaçmadı. İnne berdi atmosfera başkası. Suyun kıydığına içindeki sözlerini saklap oturma. Aysanı açasan. Gecenin avutulluğu fen bala. Ticeni böyden çıkını bilmeyen kalım. Gecenin avutulluğu fen bala. Ticeni böyden çıkını bilmeyen kalım. Bala. Fen bala. Sen kistadın kim del bala. Fen bala. Sen kistadın kim del. Durmuşumda hem zat yönü key. Yönü elimde yukarı derece bu kez. Sulayacaklarım mıdama yadında kalsın. Bugünlerimize mıdama gelmez okey. Her varan yerimiz romantik. Hükmen gerek değil bize Paris. Hör meselen bağaltı bana sana da seni için men gentleman. Bar aladaların içine der. Koydum hem zatı, koydum respekt. Dilim urlayat senin ödünü çek. Durmuşuma girin vaktin ütködük hem zat. Hatta yukarlandı immunitet. Sözlerimi pertepeniken ulan yan diyen kişiken dinleyedim sümeri çez. Gecenin avutulluğu fen bala. Ticene böyden çıkanım bilmeyen kalam. Gecenin avutulluğu fen bala. Ticene böyden çıkanım bilmeyen kalam. Bala. Fen bala. Sen kistadın kim del bala.
sen bala sen hissadın kimden Köp sağ ol. Şeyci West. Bağlan hediledenler şu at. Köp sağ olun aydiyaz. Şeyci öde yerin geçip bilersen. Inni mikrofonlar. Muhammedcan. Ya. Inni Всё понятно же, брат. mümkün olsa bir orada sesi ver ya. 3 tünümüz akna çağır yaz. Oğlunlar. Çıkış edenler. Baylif 26 Shady West. Olar eyyam super finalla bir qolla aling dostlar. Haşet yaz. Gönü ses ver yazmay. Açık görün ol yani şu yerde. Herkim bir fayda yaz. Açık herkim bir fikir naydiya. Ondan hem yakırban tomuşçular üçlük sahnada yöne hem Mehmet Bilyaz üçün biri Türkmenistan yurdumuzda ilkinci gedek şular yalı formatta gepleşik, bäsleşik, yaş rap sunutunup täzeden bir can vermek üçin, täze bir ýyllary ýüze çykarmaklyk üçin elbetde döredilen gepleşik, elbetde ýeni bir ýola şular ýaly döwrewap, kämil gepleşikleri döretmäge, tomşuçulamady getirmäge giň mümkinçilik döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdamyda çäksiz alkyşlar aýdýar. Inni elbetde şeýle sawatyn arzuwlary bilen hem hormatly Emir Azadama söz berýär. Häzir her bir çykyş boýunça aýra tenekde pikirlerini aýdarlar we ödüniň barja sesini elbetde gatnaşyklara ses bererler. Kim birinji jogapkärçilik çekip bilýär ödüňizde? Onu bar zadyň sebäpkäri Eski Muslimden başlaýar. Soru verecekler şu an. Kim tayin çeksin aytdı, kim şu an dedi. 26 sen şu an dedim. Mikrofon, bir mikrofon ellerine beren de gedekleştirip neme derýärler. Gurlaşyrlar da gedekleş. Tawa. Açyk koy. Açykda. Gurlak koy. Şu an dedim. Şu an dedim. Senki şatlyk nälik boldy? Öňküden. Şu an dedim meni. Sen kendi şu an bilen. Öňküden hem ba ýöne ýygyna da goşalan ba. Shady West. Shady West. Bir bal. Ne ödümçe belli yaptın o? Aynı emmeden adaplar mı kadiyenle? Mehmet Nazarov. Üçten bala des, men birce şu bir Allah'ım raçun yaman tek nastrayna qoğgaly. Çünkü bu nem için böyle düşünemek ödödün dince ödödün o da dedim abi. Ödödün bir kile qıs yani ala. Qatar qayn şu tayda durman ödü. Уже это всё хорошо. Demmek şadekşi. Yani men de pusun edil şumat 26 fayla. 26. Bir set Mehmet Nazarov sesi 26'a geçti. Dizet, Bekemece Show. Yiğitler berekella. Yine şular yalvat bar. Rapçi hökmen öz sözünü yazmalı diyen kada yok. Aydımçıda da yok. Yöne, eğer bir aydımçı, bir rapçi öz aydımını öz döredip bilen bolsa ol senden bir adım öňde diýmek. Ve şul oglanlar professional. Ananyň men begendim şoňa şu kadaň badyňa da begendim. Şul oglanyň ýerine ýetirmek däl, ýazmak okuýunyň badyňa da begendim. Ine iska faol şu gepleşik netip bolsa sunugat älemine, rap älemine täze ýüzleri goşar. Ýetir men hemme gutlaýan ýöne men saýlawym 26. Dizet, Bekemece Show öz sesini 26'a verdi. Bir devam edýär. Sopranoman. Tak. Bayliyev. Gaty talant oglan ýöne men pikirim boýunça birazcık ýanglış tema taýladyň sen. O men pikirim. 26 podvadit etmedi. Молодец. Ýöne Shady West'in territoriýa şu. Bilem imine şu janr, şu oglan gaty ökde de. Nu başka urovinde getip ber. Şonu priznavat etmeli. Mena Shady West diýen. Sopranoman sesini Shady West'e verdi. Bir devam edýär. Peter. Mena başta deňrak gördüm, dogry maýdyn. Nädip saýlar hakdyydym. Üçsem, inni görýän super finalist da edil. Üçsem tuolemy, şu ýerine goşup ýazanlarymma, göndüzenlerime ýarym sagat şonu belläsim gele. Ýarym sagatyň içinde şunu ýazyp bilýän bolsalar, diýmek arkaýyn oturup studioda täze hitler
bir halkymyzyň gowurjak aýdymlaryny ýaza biljek oglarlar. Eýýämine biziň öňümizde. Ýöne bäsleşik bolýar. Hemme taraplayın gaýtalamagyna çelli edipdir da şeýdi West diýen. Tomoşaçylamyn bilmän ýygyna çağırmandyr da. Getirmändir. Boldy. Mehriban dostlar, Espeter Fefini Şeýdi West'e berdi. Indi mümkin şemme kişi hataplap duranlar. Ses boýunça 3-2 Şeýdi West öňde. Indi bayram günü absolutny çempion edip bilýär. Ýok, sesinem üýtgödi we bilýär. Ýönen görelim. Iň soňky ses Bayram Vagrant. Birinji Baýliw çykyş etdi da. Baýliw öňünden bagyşla soradyň öýden. Gowy temaňam gowy içinden alyp barýar. Oxanda da ýöne aňry seretdiň, ýygyny seretdiň, şu sahnada da aýdyňdy bir öňe seretmeli. Ola bir ýöne temaň azıcık agyrrak boldy, ýöne yetmedi. Maňa yetmedi. 26 hemme zadyň gowy. Özüňem gowy. Ýöne imene şu çykyşda şeýdi bastı. Mehriban tomoşaçylar, hanymlar we jenaplar, Türkmenistan ýurdumyzda geçirilen ilkinji repdil bäsleşimiziň ýeňejisi we çempiony şol wagtyň özüň tomoşaçylarymyzyň saýlagy, eminimizin saýlagy dowamjyl şahsiýat. Şeýdi West! İkinci ýerde 26, üçüncü ýerde üçlüge de Baýlyw düşdi. Kutlaýas Yine de el çapmaňyzy bizen taş edýär. Mümkin bolsa gatnaşyjylarymyzyň pikirlerini jemläli superfinalistler da mümkin bolsa Baýlyw final başlaýar, mümkin bolsa başlany. Zor atpada hiç tapkına da zor ya taýýarlanıp gelmedim. Şu tapkyrna sanyna gowy taýýarlandym. Özüme de gaty anam bady. Ýöne edil öz taýýarlanyşmy edip bilen bolsam ýykylsam men birinji ýer üçin gelmedim de taýýarlanan zadym edem bolsam narazy bolmadym degen gaýdardym. Hemme sağ olun. Şular ýa-da edip berýän iskamusym sana sağ olun. Köp sağ ol. Baýlyw Nime Allah'ım rada şu diýjek zadyma sen gynanma. Şeýle seret, daşyndan seredende sen hemme gatnaşylardan şu wagt populярny. Hemmesinden men pikirim şol. Nemede internet torlaryna. Sen dinleýijileň isleýän zady ýa-da bilen geçen gedeklerem aýtdym. Sen üçlükde. Şonça 100 adamyň içine sen üçlükde. Yo solong isteýýärlik, solong garaşýarlyk. Aýdam bolsam bolýardy, maňa birinji ýer gerek geldi. Düşünýärsiň diýjek bolan zadyňa. Ýöne ýanky bundan öňküde alan bolsak, başga bolan ýeňerdi. Şeýdi West ýeňmezdi. Ýöne senem ýeňmezdiň. Bundan öňküni. Ýöne şert şonýaly size aýtman, ýerine ýazyşyňyzy görmek üçin şonýa maslahat etdikde diýjek bolýanym, belki senem utup bilerdiň. Bärde hiç ilneme ýok, nesibe bolubiler. Alhamyň gelişine belki ertirsen balardan gowaýdym ýadardyň. Şoň üçin ýazmaňy dowam et, dinleýijileň eýýän ba, o arzuwy, köp artistiň arzuwy eýýän sen şolaň arzuwyna ýetdiň eýýän. Yo şo dinleýijilerimden ötün sorýan amştaýdym. Ýok, men pikirmçe dinleýijilerim seni gollaýam. Kadýan 26 başlany. Hemen da yakan tesirlen için sağ olun övrede zaten için çok minnettar. Hemen da için sağ olun. Köp sağ ol. 26. Ýan kaýdym hökman ýibergin. Gaýrat et ýiber ýan kaýdymy. Köp sağ ol. Onda näme? Repdil bäsleşimiziň ýeňejisi Şeýdi West. Söz senden. Men şu begenýän dogry aýtdym. Ken aýdyr. Adam diýip bilemek. Seni tolgup durýan bar. Çağılığımdan ardumdy. Ardumdy şey birinji ýyl almakda etmek. Repde kisilikden bäri şol bilen meşgul bolansam. Sağ ol. Köp sağ olun aýtýan. Köp sağ ol. Kiçilikden eden ardulan biri. Repde gurnaýjylara da hemmeňde sağ olun aýtýan. Köp sağ ol. Men pikirmçe kiçilikden eden ardulan biri hasyl boldy. Ähli ardulan hem hasyl bolsun. Onda näme ähli eletde çykyş edende sahnamda çağırýar, soğutlamady bar. Ona bir goşurdyk, ondan soňra emin adanlamadyň pikir garaşlaryny, jemleýiji sözlerini häzir eşitdirdik.
Kerimcan, soğutları oşurya. Kerim ana Skos'un adından soğuk oluşuyor. İndiki sezon etsek, ikinci sezonuna da katnaşın. Şunça vakti bile geçirdik. Bu geçtiğimde hem katnaşanları, eminleri, alparcılar, operatörler, ses operatörleri, hem bana da köp sağ olsun aydanaklik, hem hayatkarlık edenlere. O iş alpardıkın kalk diyen. Köp sağ olun. Onu näme hili giden bir tolgun many, bir gynançly duýguny başdan geçirýär we epesi ýol geçdik bilelikde gowy işem alyp bardyp gatýar. Ençeme täze bir rap janryny täze tomoşaçy, täze dinleýijiler hem getirdik mykak diýen. Elbetde siziň hem alyp baran işiňizde öz işiň ustadlary üstüne gardy goýýar. Köp sağ olun. Bundan belegem täze eterlere hitlere garaşýar. Bir de Bollara da soğut var. Onu goşurýan. Ana nastrýany açyrsanlar bulanam. Soğutlaryny goşup berseňiz. O şamanı da var eken. Atlar var mı? Emin noy, he, tuğla mı? Doğru yaptın, çok oyuncu düzelemedi yani. Ullokan harplar bile dize ettik, doğru ha. Gonç nähel duygun başdan geçiren şu an? Ha? Nähel duygun başdan geçiren? Kıynaşlı duygu, goğu duygu. Ama soğut yok, daha çok yok. Yok, man, ne soğut? Şu zaman sorduk. Sen duygu, duygu, Gonç Mölev çiğnem yürüytü. Skos egneşik brandinden soğut var. Bu эпидемиятдан çıkarman. У тебя еще один подарок есть, Гуга. Назад посмотри. Это мне? Жетур, sağ olun. Sedin durma, la vardın. Onda näme mümkin bolsa bir jemleýiji arzuwlary, pikirleri, hormaty eminlemede söz berýär. Gepleşmeden final tapgyrnaky, soňky pikirler, soňky arzuwlar we ýene-ki geljekki ýaş rap sanat işgärlerinde näme arzuw edip bilersiňiz? Bayramjan başla. Oğlanlar, sizi hem champ, altınız hem çempiyon. Sizi Türkmenistan tanıya, sizi millet tanıya, goldayarım. Dalşı devam edin, aydım çıkarın, klip çıkarın. Türkmenistan'da rap'i östürün. İnşallah hemmeňizem yıldız olarsınız, çöreğiniz taparsınız, ak yol dileyen hemmeňizem. Köp sağ olun. Bu vagrantça sana da sağ ol. Ýolda köp hergedek şurýaly bir men pirimçe aýdym saatyn otamyzda ýyzy goýjak ajaýyp işleň birine goşan üçin. Köp sağ ol. Espeter mümkin bolsa. Gowy final boldy, ben pikirim. Çekilişikli boldy. Mesela şul bollu allı däl, kän pikirlerini kän dawa etdik. Oglalaryň hemmesi gowtaýlan gelipdir. Hemmesini dinlä bermeli. Hemme ýanky ýazg etseler, arkaýyn dinlä bermeli. Ýa oglalar tuğulam ýetişdi. Bular täze mektep, täze mektep bolýar bular. Diýjek bolýanym, ýene bir saparyatly diýen şu wagt biri täzeden nollan başlajak bolsa ýaman kyn. Siziň eýýäm ýarty ýoly geçdiňiz. Eýýäm siz tanymal. Belki men özüme jogap bereýin. Men şulaň köp eden zatlaryny belki edebilmezdim şu tahnada. Gaty daýyw çykyşlar boldy, gepleşigimiziň şu fanlar boýunça. Hemmesine men tuğulama diýen oglalar. Gaty bir-biriniň çekilişikli ýöne diňe biri ýeňmeli kada bada. Aslında altısan meňdi. Men pikirim. Köp sağ ol. Köp sağ ol. Üstünlük hemmeňde. Антоха Сопранова. Yo, поздравляю. Utlayan, Shadi West, красавчик. Ýöne men 3 tane çıkış ettiler de. Я бы хотел, чтобы Ананамак тоже был там. Например, его не было, это коллективное решение, от меня ничего не зависит, а так я бы хотел. Будем твои песни слушать, наблюдать за тобой. Да. Всех поздравляю. Самое сложное шоу для меня это, потому что надо там, правду говорить людям. Если человек что-то нехорошо сделал, надо сказать, ты нехорошо сделал. Это очень трудно. Я думаю, все согласятся, ребята. Удачи вам всем, спасибо. Köp sağ ol. Men kimse şol kıyın işlerim doğru derecede alıp çıktım kadiyan. Köp sağ ol. Ya gülýär. Hemmeden gowy diýip çykdyň, olmady. Soň jyndarmany. Men
شوي هالفين دي وتيرهم ده غينا يعني بينهم بركي غينا يعني شو потому что это конец дай бог не футбол في كنجي سيزون 14 يعني سلام بركي زقينا في إثاث غينا ما نثين قطغينا وتير فهم هالنا أنا هالك سليمان أنا دي أنا ضادم حقيقة شو شيء يسبال شايف يعني فان بازان уже time и вас всех тоже хеммен ватаная лария так что дерзайте пишите песни самое главное любите рэп Köp sağ ol. Sizden gelecekte gowy işlere garaşýanlygyz. Gowy aýdymlaryňyzy çıkarın dowam edin şu zatlary bizden hem video kliplaryňyzdan hem production'yň adyndan forward bolup durur. Habarlaşyp durur so zatlary netip bolsa 26 senem dowam etdi 200 Baýly Şeýdi West'ten ýeňi joluň gutlaýan ýene bir ýerde kemmäňiz ýeňici. Şu öňümizde duranlar ýeňiciler siz. Boldy näme diýen başga? Köp sağ ol. Sana da sağ ol, tuğlama. Näme de has bir kyn işi, mevkimçe, göze tomaşaçylar üçin, göze görünmeýän işi, iski muslim alpar sebäbi, ählizady gurnamak, bu şowratyň ödünde şu ýyllary, ýaş aýdymçylary hemmämizi bir wagtda saadlamyň özem ruhsatlyk, şoň üçin hem köp saatan aýdýas. Guramaçyk işleňe bawat arkaýnam iski muslim ýüz tutup bilersiňiz. Biz dowam edýät we jemleýärdiler, kömedi şow dizet. Bizim parahat yurdumuzda döretmäne, döretjilik boýunça bäsleşikler etmäne döretip berýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman ferdarymyza men şoňur minnetdarlyk bildirýän. Galy bersede rap dil bäsleşigini guramaçylygyny alyp baran gurnan ijayetini döredenne iski muslima ölçäksiz minnetdarlyk bildirýän. Sebäbi şu bäsleşik esasyna täze döret bilen talantlary ýüze çykarýar. Bundan başga da diňe gatnaşýanlar däl, şu gepleşige tomoşa edip oturanlarda da döretmäne, ýarşa gatnaşmany edip bir täzeçilik etmäne höwes döredýär. Şoň üçin repli dil bäsleşiginiň ähmiýeti uly mukadýan mene. Ýigitler siz barada aýdamyzda şu finalda duran oglanlar siziň hemmäňiz eýam ýeňici. Şu gepleşikde ýeňici bolmak size şular ýaly jogapkärçilik ýükleýär. Siz çeper höwesçilik toporundan çykyp professional rapçi, professional aýdymçy bolmana tarap ädim etdiňiz. Şu size jogapkärçilik ýükleýär. Näme diýmek? Inniki döretçek zatlaryňyzda, inniki döretçek aýdymlaryňyzda has jogapkärli, has ünsli we has bir füýji zatlar döretmäne itmelisidir. Men siňe hemmäň gutlaýan, diýikler janyňyz sag bolsun, işden rowaş bolsun. Men üçin hemmäň ýeňici. Gidip otur. Buy, bakama de şol dizet. Ýene bir ýola ähli Eminem öýüşiň zatlary minnetdarlyk bildirýär. Allah janyňyz sag bol maşgalaryna wat bolsun, gatnaşyklary da mundan bele üstünlük. Her bir Eminem'in aýdan belliklerini, pikirlerini dogry we dürüst düşünýär, umid edýär. Emretde Kerimjan ammar. Pikir we tenem marjamla pere kardeş. Sevidushi. Köp sağ olun. Maňa da söz bereniňiz üçin. İlki bilen wara, sizem gutlajak häzir ýöne şu wagt Emin agdalan ýerine goýup görýänne özümi şeýle bir jogapkärçilikli zat, şulara ses vermek, bularam bir-birinen tapawutlanýar, onuň halkyňam pikiri wada berde, onam apravdyp etmeli. Daşyndan äýlek bir bilen dawalaşýarlar, söýüşýärler. O zadadyny özümiz şaýat bolduk. İlki bilen Emin agdalanmada köp minnetdarlyk bildirýän alyp barýan işlemede diňe üstünlükler hemra bolsun. Şeýlede gatnaşjylarymyz başdan wara 3 tane favoritim bardy men. Şo 3 tane favoritim şul finala çenli geldi. Elbette Şeýdi West gal etdiler. Ýene de ýanky tomaşaçylaryň isleýi boýunça Şeýdi West aldylar. Ak ýürümden begen. Ýani şo 3 tane favoritim hem agdak geçeýin. Anana Mokva, Şeýdi West va hem Ali Flexman var. Hemmäňi de köp sag bolun taňry ýalkan. Onuň üýt göşük bir gynan oturalary var da aralarynda. On ýalyk zat gerekkä Emin agdalanmydyň hem käbiri ýankyl gynan maň zat göňlük berjek bolýar. Ýok, bular güýçli oglanlar. Bular şul repli dil bäsleşiginden soňam şuňa gatnaşmasalar hem şu ýoly dowam etseler bir belli bir derejede üstünlüge ýetip biljek oglanlar. Köp sag bolun, janyňyz sag bolsun. Köp sag bol Kerimjan. Şol wagtyň özünde tutuş şu ýoly biziň bilen deň geçen DJ Shaman öýdüşiň zady köp taýdan aýdýar. En production ähli şoňky öňkü gepleşiklerimizden seslerine jogap beren aglanmady we hemmäňe minnetdarlyk bildirýär. Biz bolsa gyna sakda şunyň bilen
umumy ýylyň dowamyna, aýlyň dowamyna geçirilen Rapli Dil bäsleşigini jemleýär. Finalistimiz ýeňijimiz Shady West boldy. Birinji sezonumyň. Birinji sezon diýip ýurt aýratyn aýdýanymyz belki tedin gollamagy bilen etip bolsa ikinji sezonum geler. Şunuň bilen siz bilen hoşlaşýar. Sag bolun bizi gollaňyz üçin, sylaňyz üçin, bilen bilen bilelikde şu duýgulary bilen paýlaşmaňyz üçin hem ýa-da maşlaba dançyla jantal ardy we diýär, ýene bir ýola şorial döwrat gepleşikleri, kämil gepleşikleri, dörejlikli, bätiç gepleşikleri döredip ähli halk mümkinçilikleri döredip bize ýa-da tomuşaçylarymyza ýetirmek biň mümkinçilikleri döredip berýän gahraman arkadaly gahraman serdamyň janlaryny sag, ömürlerini uzak alyp barýan beýik tutumly işlerini diňe üstünlikleriň rowaşlygyň ýar bolmagyny tüýsürekden ardy we edip siziň bilen hoşlaşýar. Bu Rapli Dilli. Rapli Dil sen üçin uly dawara.